Ine bu gün oglumyň Ýunusyň, Ýunusymyň doglan güni. Ine nesip edende ine mekdebinden aldym, şuny özüm almana geldim. Ine, ine mekdebiň öýüň ýanjagynda meň obadaky mekdebimi ýada salýar. Şunalak ýerdentdi. Umuman aslynda biziň şäherimizde jaýlaryň özem iň aňry iki etaž, käbir ýerde bir etaž. Ine leken. Çagalar mekdepden çykdy, şondan uzarakdan çekdim. Indi päsgelerme, indi bärde parkymyz. Öýüň ýanynda gelip oýnaýan parklar çagalaň. Şu park barada wideo çekjek sebäbi hemme oýunlar bar şu ýerde. Mugt özem. Ýüzmek bar aňyrda, tennis bar, woleýbol bar, futbol bar. Indi şu amerikanlaryň öz oýunlary bar, köpüň adyny bilemok. Welosiped bar, beýleki çagalaň oýunlary, basketbolymyz bar ine. Ine eken. Ine. Ne oğlum el salla oğlum. Hani kutlu olsun doğulan günü oğlum. Hani Yunus her ýyl bir ýerde okady. Ee, mekdebini Türkmenistanda okady. Rus dilinden. Soňra e, Türkiýede türk dilinden birinji klasa bardy. Soň Amerikada ikinji klasa iňlis dilinden. Bir demejik çagalara Belki nagruska diýilýärmi? Ýöne meň pikirimçe pozitiv kültür şok diýilýär muňa. Meň öz nemem iň azyndan. Sebäbi ol çaga peýdaly. Global bir adam bolup ýetişjek bolsaň, bir nemejik ýaşlygyňda şunalak dyrnak içinde kynçylyk. Allah e, kynçylyk bermesin ýani. Bu kynçylyk däl aslynda. Özüňi ýetişdirmek üçin pursat ineleken. Ene öýümizem şu grupbadaki öýle biri biziňki. Şolaryň birinde ýaşaýar. Biziňki diýsek arenda, özümiziňki-de. Hoş sag boluň.